Hemen salam mehriban dostlar, mehriban ildeşler. Türkmenavat Kargo'nun sizin için tədəcə betinin surprise tekliği var. Ön bilişinize göre qara yollar bilen 14 gün, 18 gün davamında Türk'tün Türkmenistan'a kargolarımızı yüklerimizi dastavka ediyorduk Türkmenistan'ın 5 vilayetine. Şimdi yine o tədəcə xizmetimiz hava yolları bilen, yani samolyotta 2-3 maksimum 4 günün içinde Türk'ten Türkmenistan'a yüklerimizi dastavka ediyorduk 5 vilayette. Türkmenavat Kargo 7/24 sizin hizmetinizde. Hemen salam dostlar, online gepleşimize hoş geldiniz. Dostlar, Instagram olsanız online gepleşimide bir neçe parlak yıldızlarımızı, yani en popüler, en bet yıldızlarımızı mihman ettik. Könülleri yatlap nostaljiye olsun deyip könü yıldızlarımızdan mihman ettik. Yönü Instagram olsanız biz online gepleşige hiç at kazanan artistlerden mihman et görmedik. Ve bize birinci at kazanan olup, ilkinci at kazanan olup Azat Oromadov mihman olya. Ayday ayday, ayday ayday, kalbimda sevin ayday, ayday ayday. Nedir sevin bu işi, nereden gördüm bu dişi? Harinli, men bu borçum zalim. Assalamu aleyküm. Aleykümselam. Razikcan. Selamun aleyküm. Qovmaya deyleniz. Wa aleykümselam. Qov Xudaya şükür. Azat Oromadov qovmaya deyleniz. İşler uğruna mı? Şükür elhamdülillah. Qovmayadınız hem. Bizem qov Xudaya şükür. Bizem qovayım. İlk bilen şunu ayıp geçeyin. Bizim online gepleşimizde at kazanan artistlerin içinde ilkinci mihmanı olan Azat Oromadov Mediatıma hoş geldiniz. Spasiba. Tanrı elkasın. Size de çağıranınıza, hormat edeninize, akli işleşeninize, gruppanıza üstünlük arzu ediyen Mediatıma size qov arzular, işiniz ravaçı olsun. Köp sağ olun, köp sağ olun. İlk bilen o ne mi? Hem işeki alak. Siz bilen yakinen tanışaylı, avtobiyografiyanı da ayıp verin. Maşgalamda kakam, gelinim, iki kıydım bir oğlum var. Öğren qovayım. Ödünüz var arada ayıp verin. Şimdi maşgala var arada ayıp verdiniz, gön maşgaladan girdiniz. Şimdi ödünüz var arada ayıp verin. Nerelisiz? Ne ettiniz? Bugüne çeli şu zaten bir kıyt kaçık ayıp geçseniz. Nerede okudunuz? Men Mar vilayetinin Vekilvadır etrafının Mekan Dayhan birleşiginde doğuldum. 1985 yıl. Şu taydaki 9. orta mektep okudum. Ondan sonra 2011 yılda Türkmen Devlet Medeniyet İnstitutu'na girdim. Ondan sonra 2016'da tamamladım. Düşündüm. Katı qovayım. Medeniyet İnstitutumuzda nem bölüm, nem fakültede okudunuz? Fakültet neme? Hüvesçen aydımsa toporunu kuramak ve dolandırmak. Katı qov öz uğrunuzdan, gön aydımsa uğrundan okudunuz. İtlenlik bir neme deyin. Toporda dörödü bilen, misal üçün orkestrda dörödüsün melse, bir işe barsam, işe yerleştim. Şu tayda açmanı mümkünçülük var. Düşündüm. Katı qov, aydımsa uğrundan. Diye şu uğurdanım devam edip dursunuz. Sağ ol. Öğren qovayım. İnni şu inniki verecek sorum elbette şu da yine yankı değişimi alak. At kazanan artistlerin içinde elbette siz ilkinci mihmanı olanların biri. Yanlışmasam at kazanan adı geçen yıl mı nasip oldunuz, doğru mu ya? Bu yılın başrağında mı? Şu yılın başrağında fevralın 19'una. Baydak bayramçılıkta. At kazanan artist olmak neyli duygu eken? Şu arada ayıp verseniz bir ağacı. Qov duygu. Yılın azabı da yıllar boyunca şol zahmet çekken, şon azabı, miyvesi, ütköşük qov. Katı qov. Şimdi ustayda bir soru verip geçeyim. At kazanan artisti ev oldunuz, şu ev olandan son durmuşunuzda nemeler ütkedi?
Hawa toylar gymmat bollumy, toylar köpellümi? Näme diýsem ki? Toylara şo öň kakmy. Hudaýa şükür, şo aýda bir Hudaýyň beren bolupdyr. Allaha şükür. Onuň näme diýeň? Üt köşmeler ba, üt köşmeler. Biraz öň kýallarla. Ay, Düşündüm. näme diýjem? Düşündüm. Näme üt köşme ba ýene. Şeylemeyim. Agat Oramadov. Düşünýän tolunýansyňyz. Tolunmaň. Mümkin bolluça rahat bolun. Biz gepleşimiz online şekilde alıp barsagan. Edil yan-yana oturan ýalyk rahat şekilde arkaýyn söhbetleşigimizi dowam ediberelim. Böyle. Ine sunuat dünýäsine geleli. Aýdym saza näçe ýaşyňyzda başladyňyz? Näde başladyňyz? Şo barada aýdyp berseňiz. Halipaňyz kimdi? Aýdym saza başlamda hemişeki eýneslenmedem, dostlarymyzam sonra öwrelenne näme diýip başlaýar. Kiçilikde çağa kam başladym zat diýip başlaýar. Jurnal edip başlaýyn meni. Aýdym saza näme diýsem kam. 98'de başladım. O wagtlar ýöne agam Halipam öz ulagym da Oramadov Ýaz Murat diýär ýaşka. Şol Halipam onuň şoň ýanynda bir kaýdymjyk zat aýdýadym. Onuň 2001-nji ýylda öz başyma meni böllüden aýratyn toý alyp berip başlady. 2001-nji ýyl, 2003-nji ýylda dol toý soňup başladym. Ondan öň şoň ýanyna gidýärdim. Kömekçi bir kaýdym. Saçalan olýadym. Kalan közi jürýärdim. 2003-nji ýylda eýem dolu şekilde toy alyp toy soňup bilýärdiňiz-de. Aýny soňup bilýänizem gidip başladym da. Soňup bilýänizem on ýalyk näme zat däl. Şo wagtlar ýeköz başyma alyp başladym toy. Düşündüm. Onu indiki soru pikirimçe alalarymyzy gyzyklandyrýan soru bolan biri. Haçan, näçinji ýyllarda aýdymlaňyzy, ýani professional şekilde ýazyga geçirip, ýani klip düşürüp, ýani dinleyijilerinize halka hödürläp başladyňyz? Näçinji ýyllarda? 2008'den soň. 10-11-nji ýyllar. Şol. Ýöne klip menne kän klip kän düşmedim sebäp diýseň, owaz teleýaýlym bar. Şoň içinde işleyen oğlanlar bilen owaz üçin düşýärdim de ýöne daşyna kän klip düşemokdym. Toýdan zatdan pursatlar düşýärdim. Toy klipde. Anyň atak başga kän klipim ýokdy. Bir 5-6 sany şo türkmen owazyna çykardym. Şo karalykda 2014'de çenni 6 sany aýdym. Düşündüm. Indi şolar ýaly diýeli 2008-2009'da eýem 2010-2008 diýdiňizmi? 2008'de başladım. Şekilde ýa-da 8'de. 2008'de Awa. Indi şo döwürden başlap indi klip zat hödürlediňiz, zat etdiňiz. Diýdiňiz men kän bir klip hödürlemedim. Diňe owaz diýişdim, owazyň daşynda kän bir hödürlemedim diýip. Şoň sebäbi näme? Näme üçin klip hödürlemediňiz? Sebäbi birinciden ilkin niyetim şol owaza çykmak üçin. Niyetim şody. Şo taýyk aýdym bermek, köpürek, onuň her bir aýdym üçin özüne gelişýän aýdymlar bar da. Mysal üçin aýdaly men näle düşünürsem, men gamynyrak aýdymlar bolýar, gynançly aýdymlar. Şolar köpürek aýdym soň, ol aýdymlar kän daşynda zatda düşseň täsirli bolanok da wagtlar. Sebäp diýseň şadýan aýdymlar zatlar men oňaramakdym da şo klibi. Düşüp oňaramakdym. Onuň akuratlyrak bir ýerjikde stena ýaplanyrak gynançlyrak aýdymlar saýdýan. Onuň kän eýle bolýar onduran ýerim dara. Başaramak. Soň çinem düşmedim. Soň ýöne düşüp gördüm, men düşseň boljak eken.
Ay näme de bolsa. Düşsen yöre. Bolýar eken ha, düşseňem ýöreýär eken ha. Ay ýöremez boljak eken, edip boljak eken. Men edip bolmady diýädim-de. Pikirim şody. Şoň üçin diňe şo. Tak, ol edip bolmaz. Aha. Akuratynja diýädim-de, kän bir näýli senariýal datdyl däl, ol ulgap käbir nemeler güýçli bolýar aýdymçylar düşünde zat edenne özüň mena käbir klibine seredýän olyn soňuna çen gözüň aýrasyň gerenok. Aktyor güýçli men bolmasa urmam şoň ay kän diýjek bolanym kän gyzyk gyl şadýan zatlar çykaryp bilmedim-de. Ýöne ýürege ýakyn ulrak adamlaryň diňläjek aýdymlary ýa halk aýdymlar şoň ýaldyrak. Ýagdaý. Sebäbi şol. Has köp agyr aýdymlar diýerler, medin aýdymlar. Ha, o medin aýdym. Ine soraq şeyler gelýär-de, sizin dinleýijileriniz, o fanatlaryňyz, muştaklaryňyz diýeli. Şo ýyllardan bäri siz dinläp gelýär, gollap gelýär we men sizi adyndan bir 10 ýyldan bäri tanaýan. Sağ olsun. 10 ýyldan bäri tanasamam, şeýle bir zat barda. Dinleýäňiz, tanalýaňyz ýöne hiç bir pik derejesine, ýagny superstar derejesine gelmediňiz, ýetmediňiz. Şoň sebäbi näme? Sebäp işlemedigimde. İşlemedim-de. Köp işlemeli. Ana ýan kaýdýan zadyma dolanyp gelýär ýene-de. Köp işlemeli, şu ýaşlaň edýän talap bar-a. Şonu zat etmeli, köprak üns vermeli. Tutaýjak zat etmeli. Onuň men aýdýanym mana ýan kyýalak bolýar. Haýaljak aýdymlar, onsoň uluraklar zatlar, ulurak ýaşlylar dinleýär, kiçiler kän dinläne ol aýdymlary. Geçirip görýär. Ay waýa çysyn diýerler. Şo bolýar. Şoň üçin köprak işlemeli. Sebäbi şonu. Ýöne men şu taýda bir zat goşup geçeýin, men bilişime görä, başta men elbetde men başgalar bilemok, men öz adymdan aýdýan. Başta görýärdim täzelikler bady. Soňam ýuwaş-ýuwaş täzelikler azarly we ýuwaş-ýuwaş dogly şekilde ýitdiňiz. Ve ýene o 1-2 ýyldan bäri täzelik ködürläp başladyň. Ýöne şu aralykda bir ýok bolduňyzda. Muňa näme sebäp boldy? Muňa sebäp jaý salmaly. Ay durmuş işlem boldy-da. Jaý gurulşy ýetişdirdim, aladalam boldy. Diňe şu ýynancam jemlenip öýdi keltmeli. İlemeňeş bolmaly. Ha. Alada şundan. Düşündüm. Bundan hem de şundan. Düşündüm. Şon ýaly. Jaý salmak kıyın ha? Ay mum jaý salmak indi durmuş işler-de, semeýin işler. Ya ne şeyle bir zat da misal üçin bar aýdymçylar şu arasynda jaýam salýar, durmuşam gurýar, öýlenýärem, hemme adam gowy ýöne aýdymynam dowam edýär, sunwatynam aktiv şekilde ýetişýär. Awa. Siz ýetişmediňiz-de. Ol edil men näme diýeň? Edil olar ýaly atak edemok da karoçy näme diýip düşündirsem kan. An dogurjam aýdaýyn. Kän bir klip zat düşüp kän bir öňe gitjek bolup dazap durmadym-da. Gepiň tümmek ýerşon ýaly. Kän dazabam durmadym, şu günüme şükür edip toýmaýdym, ila hyzmat edýän, sag bolsun alýan, ýene hojalyk, iş, öý, çagalar. Onuň käbä çykana ýan kaýşmaly owada gidýän, konsert ýazýan, klip düşýän. Şu akymny öwräjek känem bir gatam ýüzek bolamok. Normalca şu bolşumy öwrä ýaşap ber. Akymyna göre dowam edip dursaňyz. Düşünýär. Awa. Ona men şu taýda bir zat goşup geçeýin. Käbir adamlar bar, käbir aýdymçylar, başlarymyz bar. Mysal üçin diýelim, 10 sanak bir baskanjak bagasa, biri gelen soň tijenýärler, dyrmaşýarlar, iki minjek bolýarlar da. İki gelen soň üçe minjek şey diýip dowam etjek bolýarlar da. Şoň sanda mysal üçin menem kän bir
Ölüp birden bir zat edesin gelen ok, ýöne bir ýerde durmagy halamok. Bolondan Allah yol berenden, nesip edenden şeýle durmasak bolýan. Ýöne diňe ýokaryk, şo bir ýerde durjak ka bolýan. Diňe ýokaryk. Näme iş etsegem tapawdy ýok şo. Doğru. Bilemok şo çağlykdan öwredilipdir. Durma, diňe hereket bol, diňe ýokaryk. Doğru. Şol hereket et de gepin gysasy. Doğru şol. Ile güne bir peýdaly adam bolýar. Minimum şeýle diýeýin. Doğru. Ondan siz belli bir ýere geldiňiz, toýuňyzda adyňyz bar, gül ýaglyk, ondan artygyna dyrmaşasaňyz gelenok. Ýaltan ýagyr da, şeýle bolýar. Yok. Baştan demäň dogry etmeli. Eden işiňi. Baştan netin bir ýerde durman, ýene bir baryp, ýene aňyragyna baryp, aňyragy barasyň gelse de, men başymam şonýaly. Hayaljakdan şo bir ýerjikde ýene de men soňrazyk. So aýlanyp ber, näte öwre çykdy. Ýitibem demok. Ýitibem demok. So bolup berşim. Kana da bereket diýär türkmen. Yo, ol dogry. Baryna şükür etip bilmegem gowy bir hil, gowy bir häsiýet. O da dogry. Ona da goşulýan. Ýöne häzirki zaman biz döwre wap zamanyny ýaşaýasda nesip bolsa diýeli şeýle çağlarymyz ulu berse, men bilýän bu şeýle bolar. Näme üçin diýene mysal üçin men atam diýeli, men kakam şo öz ýaşynda bir käbir zatlara ýanky diýişiňiz ýaly kanaatly bolsa, men belki şu atamyň ýaşyna gelene şu zatlar bilen kanaatlanıp bilmedim. Men has köpüni istedim belki. Ol açgözlük zat bilen bagly däl de döwre göre deň etjek bolsaň, döwre göre deň geçjek bolsaň. Şo ütgendir da mysal üçin diýeli atam näme 25 ýaşynda 2 sanak jinsy bolsa ýa 2 sanak balak bolsa gülýala eken mysal üçin diýen. Näme men bilemok. Mysal üçin diýen. Häzirki döwürde 2 sanak balak 2 sanak jinsy bilen ol bolanokda näme bir köpçüligi diýen bir azjyk ütgeçjek, giyinjek bolan. Men diýjek bolan gepim köpem geplemäýin. Siz de gepledeýin. Häzir çağlar ulalar we şol näme trebunyalar başlar da kaka men onu isleýän, kaka men bunu isleýän we biz siz hemme kişi de öz çağlaryny hiç ilden günden kem etjek bolanokda. Biz hawa diýelim belli bir zadymyza kanaatlanıp bilýär, şükür edip bilýär ýöne. Nesil üçin etmeli bolýarsa. Mesele yok. Hükman etmeli. Nesip İşlemeli inşallah. İşlemeli ýöne şu bir pikrim ma nesip bolsa. Şu oturdum ken pikirlendim. Üýdäkiler bilen maslahat etdim. Dostlarym bilen maslahat etdim. Şu Ataş Jumaýew bilen bir gürleşik etdik. Aydymlanmy, üniversitenak aydymy şuwa tawşyrdym. Şoň üniversiteni işlemeli. Onuň gowy aydymlary bolmaly hemmesem. Şoň üçin ýaşlaň isleýän aydymam bolmaly. We arada näme bilen şuday geçen Azat kaka bilen, Azat Oraz bilen klipimi gördüňizmi? Şol aydym gördüňizmi? Şol özüm ýazyşdyrdym. Indi şon ýaly stile geçşek bolýan. Netim indi täzeçe indi nesip bolsa ýene nesip bolsa gowy 5 aýdan başlajak. Nesip bolsa şun çynym bilen şoňa ýapyşyp pikirim bar, näme şoňa jemledim. Indi şo taýtynam bir göreýin näil bolýaka. Nesip bolsa. Nesip bolsa çynyňyz bilen ýapyşýan bolsaňyz bolar. Nesip bolsa Allah ýol berse. İki orsorda bir nakıl var Türkmençe sen var birinci orsosunu aydayın. Лучше поздно, чем никогда diýär da. Hiç olandan giç olsun diýär da Türkmen dilinde de. Awa. Hiçten giç ýaşy. Allah öňüm berenden soňum bersin diýär. Edil şoňky alak. Awa. İşler vermeli durmaly. Aýyny giç olu diýen düşünje däl. Menem diýen Azat Oramadow. Indi men ýal boyam gyska däl, boyam beripdir Allah. Görkem bar. Ses temasında hiç gile mowdu teman açım oturacak gelle. Beripdir da Allah bilen. Şeýle diýen Azat Oramadow men bir professional şekilde bir aýdyma düşünýän bir adam ya bir muzikant däl. Ýöne meniň bir aralyk bolsa da gulagym bar we men gulag bilen eşitýän sizde ütköşük bir ses var da damaktan aýdyp bilýän da o tapawatly bir zat bizde Türkmenistanda olar ýaly aýdýan
Qatı az. Sanak bolýada el bilen Taňra sanak bolýada. Şoň üçin de näme üçin ulanok, näme üçin edenok. Şo sorag gelýär. Men pikirimçe agdalarymyzda da we sizin dinleýijilerimizde de edil şo sorag gelýändir. Näme üçin Azat Oramadow yani näme diýel? Tans meýdançany ýaranok, tans meýdançany ýyrtanok. Azat Oramadow işlemeli diýen pikirler bardy. Men pikirimçe. Doğru şol. Netip bolsa şonu Allah yol berse, awa men sözüm tutar inşallah. 4 aydan 5 aydan hemme jadadım taýin bolsun şoňa tella otyr şonu. Ondan inşallah gowy zatlar ödürülecek. Allah yol berse. Netip bolsa. O da la Hudaý. Netip bolsa 10 ýaşdan ýa 20dan 30dan bir aýdym mahit olar, 2 aýdym. İnşallah. Hemmes tutsun, nesip bolsa, Bel ýaşy kalla. net ýarym döwlet, ýaşy net bilen başlasa. Iň bolmanda bir jijek tutar inşallah. Ýüregim bilýän şonu Nesip söýýär. bolsa, nesip bolsa. İnşallah. Nesip bolsa o. Allah yol bolar, inşallah bolar. Diňe işlemeli, bolýança işlemeli bolar, bir gün bolar. İnşallah. Ne? Biz mejitimizi 5 tane aýdymyzy saýlawa çykardyk. Azat Oramadow haýsy aýdymyny canly sesde mejitimi agdalar üçin we Azat Oramadowyň dinleýijileri üçin haýsy aýdym aýdyp bersin diýip. Ve 50%dan köp aýda aýdymy saýlandy. Gep şeyip aylap getirdim de mümkin bolsa Azat Oramadow canly sesde aýda aýdymyny ýerine ýetirip berse bize. Baştını Ulhu vesselam. Ayday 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 kalbindaki söýüň ayday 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 kalbindaki söýüň ayday. Bolum brat. Hay tüýeleme. Tüýeleme. Sağ ol. Berekellah. Sesiňize salyp. Tamam. Azat Oramadow. Türkiýe gezmäden gelip gördüňizmi? Yok. Nesip bolsa Türkiýe, İstanbul'a gezmäne gelseňiz, bizim Türkmen taýamlarymyz Fitch House'da sizi mihman etmek ister. Nesip bolsa. İnşallah nesip bolsa. Taňry alkan. İnşallah barsa kökman bararsa inşallah. Nesip bolsa. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fitch House'da. Hoş geldiniz. Nasıl yurtta bize Türkmen taamlarında küyüs etmeyen salgıyımız Fitch House. Bilişinize göre bizim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Yine olsa üçüncü katımız var. Doğru mu? Fitchi, somsa, börek, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen taamlarının əhlisi var. Size bilmedim, bana bu zatla karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Hasam son kuatlar üns berýän bizim ýyldızlarymız, bizim gowy ýyldızlarymız Ýazerdi Mahmudow, Azat Orazow, Batyr Çapaýan, Batyr Muhammedow. Şolar bilen bilelikde köp görýän, Instagramda videolaryňyzy görýän, aňarda bäzi suratlaryňyzy görýän. O näme fit ýadyňyzlarmy? Ya bu bir ütgeçjek taktika barmy? Näme etýäňiz? Şo barada aýdyp berseň. Batyra men dostum, kursaşym, gowy janajan, maşgalalar gatnaşýan dostum, Batyrjana. Onun Ýazerdi, Azat Orazow, olar halipalanmaz, aglanmaz. Olarla gowy gatnaşýar, Hudaýa şükür. Bir gün olmasa bir gün jaňlaşyp görüşülýär, çaý içilýär, maslahat edilýär. Ýazerdi bilen, Azat Orazow bilen, ikisi bilen 3 bolup bir aýdym ýazdyk. Ýöne taklifini düşemdik. MP3'sine zat etdik. Azat Oramadow, Azat Orazow, Ýazerdi Mahmudow. Bu aýdymyň MP3 görnüşi eýýän çykdy. Indi klipine garaşmaly, dogrymy? Ne klipinem nesip bolsa düşmeli. Yakınına düşerse inşallah. Nesip bolsa garaşýar. Nesip bolsa.
Şu yerde şeylerak bir sorumuz var da men arasına yine gir geçeyim. Neçinci yılda toy ettiniz? 2007. 2007. yılda toy ettiniz de. Biz meclisimizde Azat Oramadov fanel torolağımız var diyemde. Şu tayda bir yazıptır da Azat Oramadov toy edende tanımal başçıların hiçbiri barmadı deyiptir. Şeyle soru yazıptır da. Doğru mu şu? Şeyle mi? Ben. Şu dövrler yo bardılar ha. Şeyle mi? Bardılar. Awa. Kim vardı toyunuzda? Şu dövrler marin yılları. Amash Ballif badi, Kakil Toyl Pakhir badi, yatan yerler yaktı. Yatan yer yaktı olsun. Cahil cennetten olsun. İman akiden olsun. Onun başka da ba kiyan aydım Mülk Atayf vadi, Eyüp Can vadi, Gülnar vadi Atayva, Muhammed vadi Meredif. Muhammed Meredif yardıma düşeyim. Awa. Gowy, näme üçin Yazerdi Mahmudov yoktu? Näme üçin Azat Orazov yoktu? Näme üçin Batır Çapay yoktu? Ovat olar tanam oktum. Batır Çapay bilen ente kursdaş deldiniz. Düşündüm. Yok. Awa. Fikrimçe ağlarlarım yankı sonra yazan olanam düşünendirinde nämeligini. Ýöne şo wagtyň ýyldızlar barpdyr da iň berde Amash Balliyev, ondan soň yatan ýer ýakty bolsun Pakhirler barpdyr. Nuraliýew. Tak, şolar şo wagt parlap ýören bir gowur zatty derejedäki ýyldızlarymyzdy. Ne? Awa. Yankı şo Amash Balliyew ýatlap geçdiňiz de men şonu hökmän bir vadet geçeyin, ağla geçeyin. Amash Balliyew bize online gepleşige mehman bolmaly we Amash Balliyew bize online gepleşige mehman bolandan. Biz Amash Balliyewiň özü bilen gönü habarlaşman, Azat Orazov bilen habarlaşdyk. Arada şeyle Amash Balliyew tanıyan, o tanıyan arkaýyn. Benim şeyle gepleşige mehman edip bolarmyň. Biz mejitimiň üstü bilen gönü çykmadyk. Instagram ýoklugy üçin bolmasa mejitimizde olanlar ýa-da Azat Orazowyň üstü bilen çykdyk. Azat Orazov Amash Balliyew bilen gürleşýär, bolýar, problema däl. Men olanlaryň gepleşine mehmançyla bararym diýipdir. Belli bir wagt belli bir wagt belleşdik. Şo wagtda bir iş çykdy. Ay bolýa ýyzarlyk. Ondan soň ikinji gedek syomkany etmeli wagtymyz aşky wagtda eken ýene de bir mesele çykypdyr da bilemok maşgaly ýagdaý bolup biler. Her kilek ýagdaý bolup biler. Ama düşünýär adamçylyk bolup bilen bir. Ve üçüncü ýagdaýda bilenmi aradan bir 10 gün geçenden soň ýene täzeden habarlaşyp bir şu edýän olsak edeli sebäbi biz gelýän mehmanlarymyzyň belli bir arada ýagdaýyny geçirmesek biziň gepleşigimiz ýyza süýşüp agdalar garaşdyrma bolýar. Olan bir gowzat däl. Indi üçüncü zapis günlerinden belliýänmizde Amash Balliyew habarlaşmady we bizden habary almady ýagny. Swiýaza çykmady da gepin gysgasy. Gowzat aýdyp berjek şu gyýdyna. Şunu ýygyny men näme üçin aýdýan? Şu arada näme diýip bilersiňiz? Sizden gyzyklanaýyn. Näme diýen? Şu arada. Käwrda gözleýän, gyzyklanýan bolyn kynrak bolýar da tapmak. Ýöne haýradyr, nesip bolsa gow bolar, gow eşik çykar ýazsaňyz. İnşallah ýazar olam, nesip bolsa ýöne. Bir adam menem sizi kän gözledim da. Sizem gözlemelänni. Gözläňni köpräk. Dogry. Dogry diýäňiz. Dinle. Dogry diýäňiz. Değişýän, O men dinle. radylaşan şu ýerde. Men aýtjak bolanım. Başta bir da aýtjak bolanım. Men kän habar uratdym da. Oğlanlardan habar uratdym. Ýaz berdi, haýjydyk gördüm. Menem ýazaýyn şoňa diýdim. Bolýa. Aýna bir aýdan. Aýsoň ýene bir aý geçýär sonra ýany aýna bir 3-4 aý şu remote etýämişin bir ýerde diýe. Studio çalışýar bolýa. Ondan men aýtdym, ýazýarlar diýdi, "Wa bäý ahir soň nesip bar eken o" diýdim da. Soň käli men garaşym ýaly sizden biraz garaşyňyny tapardyňyz. Men o arada hiç ile gep etjek ýaly. O arada hiç ile gep etjek ýaly. Ýöne Azat Oramadov men şu ýerde bir zady belläp geçjek. Näme belläp geçjek? Biz mejitimi bolup ya men olaýyn ya olanlaryň biri bolsun tapady ýok. Size plan wagtda söz berip etmedikmi? Yok, o arada däl. Yok, onu aýtjak bolmady. Gep şu arada gidýär. Gep şu arada. Biz
Misal üçin, hawa ýazerdam yüzlenende Azat Orazov, Batır Çapayev yüzlendi. Batır Çapayev diýen, Batır Muhammedov yüzlendi. Hawa şeýle men ma yüzlenende men jogam şeýledi. Nesip bolsa ilerde hökman suratda eder. Bilen. Değişik ol. Yo, onu bilýän. Men diýdim, mysal üçin meniň diýen, indi bilem o mejlisimdäki olanlaryň näme diýeni. Men özüme diýdim, nesip bolsa ilerde hökman Azat Ormanov bilenem eder. Indi belli bir planlarymyz bar da, o planlara göre dowam eder. Siziň özüňiz bilen men gurlaşamda. Siziň özüňiz bilen men gurlaşamda. Haýsy wagtda gurlaşdyk? Awgustyň soň sentýabryň başlaryna zapis ederiz diýip gurlaşdyk, dogrymy? Şu adam sentýabryň başlary zapis edip durur, belki bu bir hepdeden çykar, belki 10 günden çykar. Diýjek bolan zapis edildi ýöne. Zapis aýdylan wagtda edildi, dogrymy? Hiç ilek sözümizden dänmedik. Dogrymy? Men indi bärde bir zat belli geçecekde. Men amaç baly sözünden dänni diýsem agyr bolar, ýalňyş bolar. Ýöne biziň däp desturumyzda, biziň türkmenleriň däp desturuny bir söz berilim, şo söz ediläýmeli. Bize şeýle ularlyk bilemok, her maşgala erkilekdir da. Ýöne biz jem alanymyzda türkmen bolanymyzda, türkmenleri bize bir näme diýsem bir sözüňde dur, erkek bol, ay şeý dip öwredip, şeý dip ularlykda we hemme türkmenleriň şeýlemkä diýip pikir edýän. Sebäbi türkmen ady ar namusly diýmek bir zatda, türkmen diýmek bir ay bir prostoy bir zat däl, türkmen başga bir zatda, bir elit, ýani natsizm ýal bir adam bolmasyn da, ýa bir ýalňyş bir zat bolar da, ýöne diýjek bolan bir mene buýsan ýanna türkmenligime da, men türkmen diýen aňyrda bärde milletin näme diýse türkmen diýip bir buýsan şulan aýtýanna we şoňa munasyp boljak bolýan. Uza türkmen diýende aňyrtynda ýatyr da näme? Elbetde. Elbetde. Jogapkärçilik ýatyr türkmen diýen soň aňyrtynda. Taryhymyz güýçlü Hudaýa şükür da we şoda boş-boşuna bolýan bir zat däl, ata-babalarymyz şo türkmen adynyň mertebesini götermek üçin gan döküpdirler da, şo türkmen adynyň mertebesini saklamak üçin näçe işler etdirler da. Indi bugünkü günne de bolýa, men häzir ýene köpsi ýalňyş düşünipdiler da, näme amaç balyp erkek dälmi da. Men onu diýemok, men onu diýjegem bolamok. Düşündüm. Bilemok da, maňa bir açyk ýalňyş boldy şo da. Men üçin ýalňyş bol eden işi bilemok, özüne dogry gelýän bolsa arkaýyn. Onu vara, bratçan. Onu meni gyzyklanıp görýär, o agam men Gaptalowamda ýaşaýar. Hale. Men on sebäbi näme üçin men bilip aýdaýaryn sebäbini. Ýöne vara, on etmezlikde däller, netide prosta ýaltarak da. Ne şeýle bir zatda biz üçin eden oga onu. O özüniň dinleýijiler üçin, özüniň aglalar üçin, özüniň muştoklar üçin, özü üçin edýär soňunda da. O bize biz üçin hem gowuşa bizde çykýar adetýa. O ýöne biz näme üçin köni bir nostalgiýa ýaşatjak bolýarsa, bagşlarymyz myhman edip şo köni aýdymlaryny täzeden bir dinleýijilerine ýatladyp, dinleýijilerine şo zamanlary ýadyna salyp, her iki tarap üçin bir peýdaly iş da bu. Her iki tarapından bir agzalar üçin, muştoklar üçin gowur işte. Biz şonu etjek bolýarda, ya biz gelen myhmanlarymyzda ýekece bir ýalňyş tora berip, näme diýsem, pes görkezjek bolmaýar. Gelen myhmanlarymyzda mümkin bolýuça bir sylaly, hormatly ýakynlaşýar. Şonu diýjek bolýan, ha. Siziň awalay siziň işiňizde bara, brat. Siziň işiňizde men öwjegem bolamok, ýa bir zat etjegem bolamok. Kategoriýan, hormatly ýani hemme öňdäki aýdymçylaryň köpsiniň halypalaryny çykardyň. Seredip oturýan ýaşlarda da wa gowy gyzykly hemmekşem gowurýa, görýä. Tomaş edýär şol öňdäki halypalary çykarylmagynyň sebäbim aýny bir hilak görmek boly undurup barýar da. Öňdäki halypalar ýatdan çykyp barýar. Döwür ütkap barýar, başga ýerine aýdymçylar gelýärdi. Ýöne şoda laňam tagam başga da olaňam dinläsiň gelýän täzeden jan berildi diýsem men ýalňyşam, şoňa täzeden. Ýani halypalaryň köpsini itergi bolýar şol. Görülmek, zat etmek. Ve men öz pikirimde görülmek uje başgaça. Uje men görýän, men dosýarlar murad, ey planım bar, ey tügülüm plan ýerde plan edýär. Çykyş edýär zat diýip uje ýaýraya gurrun. Onun yine de täzeden bir kışlanjak aýdym işlese, yine de ýanky derece ýetip geçip barýanlar amma atlandyr oturmaýyn.
Yo, bizim niyetimiz şol. Bizim niyetimiz şol. Sen işine sağ ol. Täze netile tanıtjak bolýar, täze nesil bilen bir tanıştırıp, täze nesile aydınlary dinletjek bolýar. Bizim niyetimiz şol. Bizim Sağ ol, Tamerka. Жолты pressa değil, biz nabarot bir ak pressa da ak medya biz вообще pressa girim de. Biz medya bir qowru iş etjek bolýar, ile halka bir peýdaly, ilin halkyn içi gysman bizi vatan görsün, üçün, mustaqlar üçün. Awa, edilýärdi. Bolýar bu ýanky temany ýapaly. Eger berdin amaş ballyfa bir göwne degen olsan da deden olsan bir menden ýaşuly. Näme diýär? Izviняюсь, diýer Rusça aýdymda da başlar. Gaty görmez inşallah. Düşünür men ýagdaýyma. Men niyetime düşünür inşallah. Ne dip bolsa? Azad Oramadov birazcık ağır soralara gelýär. Ve sorum şu. Oğurluk aydımlara näl garaýaňyz? Oğurluk aydımlara Rozikcan näýleýin? Edil toylar zatlar üçin ýa konsertler üçin gyzykmak üçin ýa gyzykdyrmak üçin herkim bir isleýän, dinleýän aýdymy bar, dinleýän bagyşsy bar. On ulant bolar. Hökman ulanmalar, ulanmamalar, başga ýurduň aýdymlaryny ýöne edil perewod edip aýdýaňa şonu türkmençe geçirip. Ýa-wa? Gönü göçürüp aýtsaň. Şoja şer kıyınna. Mene işte adam diýemek diýen umumy özümem şonu ýa göçürüp gördüm. Göçürilýärem ýa diýjek bolýam şoja şeri. Agsat ýa-da gidip barnokda. Bir ýerçikde stop bermeli, ona ýurt inne tuvalym döwür ötsa. Bir zat oýan dünýäň üzi görýärem, dinleýärem. Ondan Edilýärdi. ay. Bolsa özüň etseň oý. Oňorsaňa. Oňormasaňam näme diýeň? Ay oňarmasaňam, aýtmasaňam bolýar da bilýärmi? Eger Ay gowy dälligine bilýän şo. oňarmaýan bolsaň, men diýjek bolýanym da, eger awtorski ýazyp oňarmaýan bolsaň, şu bolýar toy ol elbetde aýdylýar o. Teýär toy ýerleri planyny aýdym nesle aýtyp berýän o bolýar. Awa. Ýöne eger awtorski aýdym oňarmaýan bolsaň, köpçüligi hödürlemeli däl. Elbetde bu meň pikirim. Her kimiň öz pikiri bar, her kimiň özüniň agy bar, her kimiň özüniň garasy bar. Men öz pikirimi goşýan, siziň pikiriňizde. Näme diýäňiz? Ay gowy däl. Owa däl şona bilýän. Vallahi. Devam ettik. Diýeli wagty ýygyna alyp bolýarmyş. Ay şeýle bir aparat bar diýeli, maşynka bar diýeli. Nämäni ütküdesiňiz gelýär? Ya gelerdi. Hiç de adam ütködesim gelmez. Şo bir diýeli 2008-2009 ýyla dönüp gelip şo mediany, ýanky klip, aýdymlar täzeden has, güýçli, has, batly işläsiňiz gelmezmi? Häzirem etip bolar isleseň. Hökman ýyl dolamak däl üçin. Ýyl dolamak näme? Häzirem etip bolar. Çynyň edip, ine nesip bolsa ýa aýtdym şu Allah ýol berse, ulsa to nesip bolsa, Allah jan işimizi rowaj etse, saglyk berse, Rozikcan hemmesine ine şu muştoklanmada aýdýan, size dem nesip bolsa dosýarlyma meşder şuňy bilen. Nesip bolsa gowy täzelikler etjek inşallah. Hökman bir hit ediner ýöne. Ondan soň ýaşym bir çene baryp aýdym taşlamakçy bolsam ondan soň taşlar. Ýöne bir hit ediner Allah ýol berse. Gowy niyet. Dowam şu Etip bolsa. niyet bilen dowam etseňiz hökman bolar. İnşallah. Azad Oramadov, siziň üçin güýç näme? Güýç. Ýagny siziň üçin güýç nämede? Güýç anamda. Anamly bolmaly. Bir zada ýetçeňe anam etmeli. Güýç meň pikirime şol. Ondan galany birleşýän güýçler bar, zähmet.
her güçlerin toplanmalı. Yani esası hiç önemli olmalı. Bir zat etçenge inanmalı. Allah'dan, Hudaydan dilen son inşallah bolcağına inanmalı. İnansan ol ya. Anamda. Doğru. Anam. Doğru. Durmuşda nämeden gorkýaňyz? Durmuşda şu kazamdan gorkýan, başka gorkýan zadım ben. Azad Oramadov, şeýle bir agyr notadan çykaýly we sizden men bilýän aýdymlaram ýükleýäňiz we men köp eşitýän canly sesde halk aýdymy düýünden oturdup aýdyp bilýärmişiňiz. Hala zapislarda dinleýär, o. Eger mümkin bolsa şonu canly dinlesek. Halk aýdym. Men iň gowy gören şakajym habarsyz galma gepleşiginde halk aýdym time. Bol haýsy halk aýdym aýdyp bereň. Siz özüňiz saýlaň, haýsyny gowy görýäňiz? Magtymullan aýdyp bereň, Magtymul atamyzdan. Vallahi gülýäli. Gittik. Ey aşkın odu haruc alıp batlanar. Ey aşkın odu haruc alıp batlanar. Hiç söymeyen yarın söymek bilani. Ey gayta baştan derdatına atlanar, kele atlanar. Hiç gitmez kapıyından kovmak bilani. Ey dostum beklere bilani. Ey balıkçılar aydar zalan doyum yok. O namart miman dursa diyer, öyüm yok, ne deyin öyüm yok. Ey bil adam oğluna mallan doyum yok, kele doyum yok. Yağışı iyi bir yağışı giymek bilani. Ey dostum beklere bilani. Balım da. Söyleme. Sağ ol. Berekeler. Sesine sağlık. Berekeler. Sesine sağlık. Şimdi gowy nota geldik. Bundan devam edýär. 2 san sorawmyz bolýar. Ýöne jogap birini saýlamaly. Hökman birini saýlamaly. Taýin bolsaňyz başlaýar. Taýin. BMW mi ya Mercedes? Mercedes. Messi mi ya Cristiano Ronaldo? Ronaldo. Habib mi ya Conor? Habib. Futbol mu ya UFC yani MMA? İkisem de. İkisem de. Yöne Habib, yöne Cristiano Ronaldo. He? Devam ettik. Ova yaşayışı mı ya şehir yaşayışı? Ova. Ova yaşayışı. Gök çay mı kara çay? Kara çay. Kara çay. Kara çay mı kofe mi? Kara çay. Kara çay mı kola mı? Ne dedin? Kara çay mı kola mı? Kola da kara çayım. Devam ettik. Hacı Yazmamedov mu? Pelvan Halmuradov? Pelvan Halmuradov. Pelvan Halmuradov. Elbette halipaların ikisinin aýdyşyna sözümüz yok. Yöne hersinin özünün ýolu var. Siz pelvan saýladınız. Şeýlelik bilen 2 sorawly, yani bir jogaply rubrikany tamamlaýar. Azad Oramadov, aýtjak, goýjak sözleriniz bar bolsa, bizim muştoklarymyz üçin, ýani bizim agzalarymyz üçin, öz muştoklarymyz, dinleýijilerimiz üçin sizi dinleýäli. İlk ölen medya tema ağzı bir
Kılekçiğinizde ähli bilece zahmet çeken yollaşlarınızda size üstünlük arzu ediyen, sizin ağdalarınıza üstünlük arzu ediyen şeyler şu gepleşin üstü bilen ähli muştoklığımıza, ähli ilimize, günümüze, dünyada qowzatlar arzu ediyen Allah'can öýojoklar avadan olsun, gow arzular, näil gowluk gawasa Allah'can şu ähli gowluklaryň hemmesini vatandaşlarımıza, ilimize, günümüze, Muhammed ümmetimize, hemmemize gow arzular dileyen Allah'can yüreğimden ýagşy arzular janyňyz sag bolsun. Köp sağ olun. Sağ olun. Köp sağ olun. Aýdyňyz bolsun. Amin. Sag bolun. Nesip bolsa. Menem bärden goşup geçeýin. Elbetde häzir sizi ýadga geçip duran marda iň bir gow studiýalaryň biri Täsin studiýa. Berdinazar şatlyk. Täsin. Olanlar minnettar. Ve bizi ýazga geçip duran Mejetin Production, biziň ýazga geçip duran Mejetin Production'yň kömegi edýän biziň türkmen organizasiýamyz, türkmen toýlary üçin Istanbulda dolu şekilde organizasiýa gurnadyk. Hemme zat gülýalyk. Bize ýüzlenip bilýärler ve Türkmen Avat Kargo, eger İstanbuldan Türkmenistan'a bir zat uğraşacak bolsaňyzlar, Türkmen Avat Kargo 7/24 sizin hyzmatyňyzda ve elbette biziň Türkmen taamlandy. Näme Yeni Kapıdaky Fitch House. Azad Oramadov, Mejetim adynyň size biz oğlanlar ve Mejetim muştoklary bolup köp minnetdarlygymyzy bildirýär, gepleşigimizde sözüňiz myhman bolanyňyz üçin. Pikirimçe gepleşik gyzykly boldy siziň üçin hem biziň agdalarymyz üçin hem geleniňiz üçin köp sag bolun ve şeýle media işlerinde, mediada, toýlarda, dowlan günlerde, diňe şatlyk günlerde görüşmek meser etsin, nesip etsin. Amin. Amin inşallah. Gow arzular ýurt paragat bolsun. Täsin studiýa bagşlardyňyz. Bular öýde bolandan bolan wara şuwat birden aljyrap ýadyna çykdy. Taňry alkasy. Yo, Täsin studiýa men aýdaryn minnettar. Arkaýyn bolyberin. Gow arzular minnettar ýatlap çagyranyňyza. Taňry alkasy ýene bir tapar. Allah'can şu ýoluňyz açyk etsin, Hudaýdan tarabyňyz açyk bolsun. Ýurdumyz paragat bolsun, arkadagy serdarymyz ömürler uzak bolsun, watanymyzda dünýäň ýüzünde diňe toý bolsun, gow bolmasyn, gow gerek gel. Diňe toý bolsun. Elbette. Diňe toý bolsun, dogry diýäňiz. Diňe toý bolsun. Ona şeýle gow bir notada siz bilen saglaşýas. Görüşýänçe hoş sag bolun. Sag bolun. Toýda görüşelim. Taňry alkasy. Dostlar, şeýlelik bilen gepleşigimiziň soňuna, ýani gepleşigimizi tamamlamaly ýerine gelýär. Men Azat Oramadowyň YouTube sahypasynda, Instagram sahypasynda bellek geçirme, kyn görmeseňiz, hakyky muştak bolsaňyz, hakykatdan hem Azat Oramadowy hormat goýup dinleýän bolsaňyz, agda bolup gollap bilersiňiz. Siziň agdalygyňyz gollaýar we bärden bellek geçirin araňyzda. Birinci ýerde görýän bolsaňyz ýa-da kanalymyza agda bolmaýan bolsaňyz, bize de agda bolun. Dostlar, näme üçin hergedek Mejetymda habarsyz kalmady agda bolun diýänimiziň sebebi, siz agda bolsaňyz, tesir, like bassaňyz, biziň YouTube'daky statistikamyzda kömek edýär we videolarymyz has gowy görülýär. Bu da bize höwes berýär. Size has çalt-çaltdan, has tiz-tizden video hödürläp durmamyza kömek edýär. Bu zatlardan beter iň esasy zat özüňizde gowja serdiň. Görüşýänçe hoş, sag bolun.